Hadar denizining kenar ýakynynda Günnur çägine ýerleşen Ulu Balkan dagy Idi diýarymyzyň günbataryndan Günnur gorrugyny 60 kilometre çenli uzalyp gidýän beýik dag ýerişleri bilen tapawlanýar. Bu ajaýyp dag ýerişleriniň iňini bursa käý ýerlerde 20 kilometre çenli ýaýrap gidýär. Deniz derejesinde 1880 metre barabar ýokurda ýerleşen bu dagyň iň beýik nokadyna Arlan Belentligi diýilýär. Balkan dagynyň özüniň ösümlik dünýäsine ören baýlygy bilen tapawlanýar. Düýpsiz dereleriň uğruna dag ýerişleriniň üstünde üstü tekiz belentliklerde ösýän dürli ösümlikler arça, kerkawlardyr. Gyrymsy agaçlar hojalyk babatda dermanlyk taýdan hem uly ähmiýeti ederler. Ulu Balkan dagyny gahrman hadamyň dünýä meşhur Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitaplaryny ady agdanylýan ösümlikleriň aglawasyna duş gelmek bolýar. Käkilik otu, ýowşunyň, selmelikleriň durly görnüşleri hem muňa aýdyň mysallary. Ulu Balkan dagyny gyrymsy agaçlar tebigy ýagdaýda ösüp kemali gelýärler. Olardan türkmen arçalarynyň, kerkawlaryň, zirk agaçlarynyň we beýlekleriň döreýän tokoýlyklary dagyň gözelligini aýratyn gör goşýar. Balkan welaýatynyň daşky uşagy gormak müdirliginiň hünärmenleri şu günler dag derlerde video gözewçiligi giňerimde alyp barýarlar. Bu ýerde dag teketiniň, keýikleriň, geçi gaplanlaryň, käklikleriň, sulunlaryň, ýertici guşlaryň köp görnüşlerine duş gelmek bolýar. Balkan welaýatynyň daşky uşagy gormak müdirliginiň hünärmenleri türkmen tebigatynyň ajaýyp täsirliklerini, taýsy gözelliklerini öz goýunyna jemleýän Ulu Balkan dagynyň durkuny asyl görnüşinde saklamak, onu tebigat we haýwanat dünýäsinden baýlaşdyrmak barada izderli aradalar edýärler. Olar şeýle asyrly insanperwer maksada ak ýürekden gulluk etmäge döredilýän taýsy mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyzda hem de arkadagyny gahrman serdarymyza alkyş sözlerini edýärler.